Qowma? Qowlaya bir saat ber garaşyp oturýar. Qıpqın adarsana ýörmesen qow ýerge akçy. Doganymda badyr gelmeler. Jora maşinma özüm taşşaýan. Böyle kellem ramada. Gelmän ýeşdaý bulam. Geldiňmi ýahyr? Öýdäkiler şu çörek alaýyn çykdym. Qakan doganym emmes bardy. Gelber çetrek geçsene. Yaman giýjäň. Aýra oýlan gowmak daýyň sen. Dro, näme ol? Näme titrep dursun? Sen borşuňa teretden hepsi degýär maňa. Ya sen beýlek gülüşän oglanyňam şey diýip görsäň. Men olardan ne gaýrat etmäňe degim okuydu. Men sen barjak diýip ýörüm ho. Oýnap taşşajak bolam oga. Tutuş koça piçan etdiň. Gyzykly däl o kaçan gurruňy. Sana gyzyk gylýar, maňa gyzyk gylýar. Doganym bilse kimden öldür ya bilýäňdäm şonu. Ana çpoçkan. Muno. Muňa sen üzeýipsiň o näýladyma ýapşaýsyň da näl üzüpsiň näme? Nämet meni enem pakirdan galanýar. Ýöre özüm bejek berjek ýör. Men gitjek gal otaryň gidip bilemok ho. Ýöre diýen. Neştaýdadyr bejek Men ýör. ýerde gitmelim da. Ýok häzir içine ýer Ola bejerjek. men durajak onları sen de. Bolýa gidäýme ödüm çürýän. Böyle. İş gaýdanam garaşypdy. Salam şol resk bejek beräýiň-de. Boldy onun için taýmady. Garaşa birmin. Sağ olun don. Naqlym je taýýar. Aýtma resk Benim canım etdirem. ýadygarlygy. Çalçak bolýan ekranlar bu. Aýtma o saatlar hemişe de çalt etken. Bilemezsin şu. Böyle taşacağım ben. Ýöre jora mele maşina taşlaýan. Wagtyň ineňem hey talkoçka. Öňler ara geçel araba geçelli ýakardylar bu. Indi bolsa tuweleme. Tuwda dukana gelen ýaly. Giýinmäti. Aleň meýdany ýalak tuwel. Han ýoşmaga diýenden am ýerine giýip göreler. Ay tuweleme. Berlerim malaka. Ay sen o berde beýdip assalamu alaykum. Nämişiň berdi? Şol men işläp görün maga diýinim da ata. Sadekor. Ha ol odur satylýan ýerde işläp görün ýadyňa. Şomustaýdy. Ata odur diýip durmasana dekor öýe gerek batlar satylýan sadekor. Hani orsadarda dälme olay. Ýöň orsadarda da innem jygyllyga göçdük. Näme üçin amatlyja bahalardan istuk optimallar ýaly etýän ata söýleme ýa. Ana oňalak bolsa ýene näme berip bolýar gorkadan? Ene ata. Eneme beren gyzylyň hemem kosmetika odur dallar ýaly teňgeşiň ýaly. Wagtyň ineň näme kosmetika çalynýar me köpek. Howa, hergedekden işe çykdy diýädiň ata. Çalynýar şonda. Näme üçin çalýan? Enem bu ýaşdan soň diýem. Ay ataň gelen nowadan balaý näme bolýar? Bilýän ataň hem ýönüme oglan näle ho. Hemme da içinde de atanyny paketi talaýjak. Onuň dost oglanlarda aýyny oglanlar sorasa näme diýip talgy bermeli bäriň. Ene ata şunu talaryn özüň okaýarsyn da. Ay mun özüň aýdaýmasaň gözüm malýan nälerim. Gara da jygyllyga berip maňa jaňa diýen özüm çykýan nomer bellerini satdy. Ay şeýtden aýtyn bile jaňla şaýarsa onu oglanlar da men aýtışdyran. Han ýöne ýankyň follower. Oglanlaram näme bar da ýakdylar. O kadarlar da. Ata gelip dur. Gelip dur diýär bilen. Agdyndan tüýdüň ýeti gitmedi. Gözüň elip şonu. Men näme işleýän şu wagt? Nemoluk men gözüň anlaýan eýtene. O bir tırna şol gary getirsek diýip o men Babaday hanyň piýada getiredim no. Piýada getirelim mi bunu? Ha, 3 kilo horlandım. Horlanmasan o sen aýatdan inçe gowraň götürün. Mundan ýokaryna 80 kilo, 10 kilo daro. Bu näme götürdü?
Son için var ya, tırın orada atlamadı. Maşk etmeli o, maşk etmez de. Maş. Ama yürümeli günlü yüzden. Üniversiteden var ya. Hava. Mensi gelen var. Ha. Gel ne dedik o? Diyar. Gülşün uşak yüzünden giyiremedik. Ha, diyarına şaklı. Hava gireceğim o. Giyilenceğim. Ne o, ne ama maşk edecek olan bak. Bak 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yine yok işler. Hava. Şuna tırnızorlar mıydı? Tırla zorla. Hava, ne mi demedin, maşk edemedim. Ne mi demedin? Tırn roket mi, ne mi dur? Horran olsun, tırn roket mi o? Ne mi oluyor, gücüm oluyor mu? Bütün kuler. Bunu bak ne anla, trenlerden mahtarda yan. Şeyde mi? Hava, iyi halatlar var, iyi maşk etmedi. Hani daş kırmadı. Bunun yüzünden var ya daş kırmadı. Daş mı kırayım mı? Bakar, bu sözünü, bu sözünü bak. Hey, güzel. Orhan Bey'in tapacak adam neye gelmedi? Ne? Men hur gidip gördün nereye? Orhan Bey'in o diyar fitness klubu kadar o. Ha, şu katlamana mı gidiyordun? O Wolfstein katlımana o gidiyor. Beni şundan olacak. Katla ver kimin? Yerden katlan. Hava yer. Orhan'ın yanında. Ay ne ettin? Uğra verdim o. Ben şeyim de Şunun temelini bilin de var. Şunun derler. Saylan mebel garnituruňyz sowgat berliýär. Kimde-kim soragyň jogabyny bilse, üns bilen diňleň. Ata-baba gadym döwürde gyz oglanyň saçyny syranlarynda, gyzlaryň şöründe goýýardylar, bibliotekasyny goýýardylar. Saç syranlarynda. Oglanlaryň bolsa şöründe goýýarlar. Gyzyň goýulan saçyna ulpak diýilýär. Ýöne oglanlaryň öňünde goýulan saçy näme diýilýär? Kim bilýär? Geçen bayi Göktepe'de baylan deyin salyan yerdi ya şu Beğul kafe. Gel geçin abi. Girsem giryasla yerde oturmalı mı? Avrupa'da kıyalı stol vat yok mu? Stollu yerlere özüm sayladım. Bir kıyışarıp oturup kapıyla çalası açıp koyuşum. Kim oturuyor kadıyısın nerele gelip gidip var yani. İnsana otur ayağı. Yine görüyor musun? Aşağısında ot sakat yanıp duran bağlık. Sıfır. Kim mi vakitler var? Ne tilidirici kalon için bu geldi. Kalon kabilen kimi udivi de der neydi yani o. Bu oğlanlar ayak kalana sakiran tant ettirip bir stol üstünde Avrupa'da. Ya hile kent havamda. Gukin. Yöne var o Zimbabwe değil işte de. Hova. Sonra kıdıyısın arasıyla kuşağıslar var elbette. Hani bana kuşağın. Uşağı da yok abi. Zubaçiska vardır. Kimi udivi de der neydi Lubaçiska bile. Orada bağışlayan seni şu gedek. İnni kireliyensek şu kuşam edini koyorsun da. Havarlı bolay. Havarım böyle. Keyvan şampun ne Selamun aleykümler. Ulama gello. Kim gıybi? Benle gedayla. Pulun dilep görün şu gedaylardan sapmadı gay biz keyvani. Şulayın içinde. Şunu açsana. Sular yal binamızdan tul almayın niysem. Susana gerek boldu da keyvani. L'Oreal, can sağlığın soraman, pulun sorap verin gidaylardan men sana alma dedim. Mene giyici ne dinledin can sağlığına da yana pulum koyaymasın deyip. Ay sen yüzün bizim can sağlığımız dileceğini ben sana. Haçan yürsen pulunu dilep Ay, yiyorsun. masana. Saçı yelmeşen fakat çalak kol. Kendi cezan. Menden başkasın can sağlığına dile yanım yoktur. Oy sana. Çişen günü yatan karpı diyalak. Karnın boç koyalak edip. Men ne şunu derek korsam mara. Ha. Bir yan geçerdim. Min nagam şuna derek bolsam
Beren pulumdan geçertdim o bir var. Geçerdin nere? Tibe sen yüzünde nur var. Mun yüzünde nur yok ha. Şekil şeppet yok ha Ferit de. Ey beydim yüzüme övüp durmaktan ama bana utanyan o. Tüğürsün, korsan balık yalan. Ferit de. Şu sözlerden sonra yıl qarap dur da bir namuslar şundan bilekey var. Kakası şuna derek men özüm Tonyanna. Tonyanna men şuna derek. Öz pulum soruyan beni utanyan şu hatta. Gidey hovinne gidey bırakayım fevdaya değil. Nuran adam bulunsun. Gidebilmeyen nuruna. Aydan yıllandır komşudan kardalayıp bir fezir markete gelirsin. Onu şunu yal ilk mannalar fatasyada. Çomuktan alan pulumu da men şuna verelim mi? Aytma sana gel. Kaçan aylanayın. Ay görürse. Yalgıyım şunu yalvar. Yalvar. Yadadım. Ejjana giyo gerek yani. Ay horlanmasan uca var ya bolan oğa hiç. Ne la kovsa da. Ayo bir daha diyen o. Sana diyen. Ejjana giyo gerek yani. Kimi de değere kay kimi de diyen. İkine basın boş mu? Ava. Yalnız madem sen şadın o jana malekul olay. Ava. Ay onu da bana bırakıyorum. Böyle ne mi? Küçük sen ejjana giyo gerek mi? Gerek ava. Bana da gerek. Kaçına gerek. Ay saatla verir de. Elbette kim menyali molekülü içip hava durmuşa çıkıp bilmeyenler var olsa arkayın 63-90-02 62'lik 55-72-72 bilen habarlaşýaňyz figura ýasaýaňyzda durmuşa çykýaňyz. Menyal horlanjykly saglyklly horlan sizin hyzmatyňyzda.